Ol türkmen sährada bir şuar bar. Türkmen sährada bir şuar bar, Hudaý saklasyn. Şu şu şuary berýän adam, şu eline bir aý palta alyp, La ilahe illallah Muhammed Resulullah şu orta arasyndan çapýan adam şu. Näme diýýär bilen türkmen sährada şu wagt? Umum musulmanyň agzyna belany islet. Halka görä bolubermelidir. Eşidýäňizmi şu gepi? Halka görä, halka görä, halyky näme etmeli onda? Ile görä bolubermelidir. Äjip bir gürrüň, ile görä, o dini näme etmeli onda? Ile görä boljak bolsaň, o iliň aýdany dine görä bolsa, iliň aýdanyny edeniň aýby ýog-a. Emma ile görä boljak bolup dinden onda el çekme bolsa, halka görä boljak bolup halykyň göwnüne degmeli bolsa, Halykyň, dostuň göwnüni görjek bolup, halka görä toý tutmaly bolsa, hä? Hemsaýaň göwnüni görjek bolup, halykyň göwnüne degmeli bolsa, aýalyň göwnüni görjek bolup, şerigat depelenmeli bolsa, musulman dogan, by din, bi iman, bu Alla bilen pygambaryň söýýän zat däl musulman dogan. Şo dini öwrenmeklik gerek. Awal başdan şu kelemäni öwrenmeli ha. La ilaha illallah, Muhammeden Resulullah. Şuny düşünmeli. Näme diýýär şi? Şuny düşünmeli. Şuny düşündiňmi, hemme zady düşündiň. Şuny bir düşünmese, bela nesip başlaňa. Tarap düşünenmika diýeni düşünüsiz ýöne heniz. Sahabe ikram razyýallahu anhum, Pygamber sallam sahabalary şu kelemäni düşünip aýdypdyrlar şolar. We şo zamanyň kafirleri şolar şu kelemäni düşünip aýtmapdyrlar şolar. Düşünme, düşünip aýtmapdyrlar. Biz şu kelemede bir gürrüň bar. Ebu Jehl, Utbe, Şeýbe, Ebu Sufýan, razyýallahu anh, o da iman getirdi. Kafirlaň, Abdullah ibn Ebi Mu'id, başga nägadyr ulakan kafirlaň başlyklary Pygamber sallallahu aleyhi Ebu Talybyň ýanyna gelýärler. Ki gideýli, şuň agasynyň ogly-da şindi. Agasy, şuň agasynyň ogly biziň külen zendigimiz derhem-berhem edigili, baraýly, şu bilen gürrüň edeýli, şu nädip ýaşy, geldi diýen Pygamber sallallahu aleyhi ýanyna. Pygamber sallallahu ýanynda ýok, habar berdiler diýe, adam iberdiler diýe, git Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme gel diýip aýt. Pygamber başga ýerde emişdik. O-da geldi diýe. Pygamber girdi diýe içerik. Ebu Jehl, Ebu Talybyň gapdalynda bir däne jaýjagaz bar. Pygamber agasy-da baryp şoň ýanynda oturjak boldy diýe. Ebu Jehl lanetullah aleyh bu kakynam ýanynda oturdy diýe. Oturtmady diýe oň ýanynda. Pygamber gapdalrakda oturdy diýe. Oňam şeýle-şeýle. Olar Pygamber gelmäkä-de gürrüňlerini edipdirler o bilen. Oňa Pygamberimiz olar Ebu Talyp diýdi diýýär, Wede şula seň gowumyň başlyklary, olakanlary, şular gelip senden tagaza edip durlar, sen şulaň aýtýanyna görä bolsaň. Näme diýerler? Pişnap bermän durdy diýýär. Gyz gerek, biz bereýli. Mal gerek, biz bereýli. Mulk gerek, biz bereýli. Pişnaplar öwe gelýär, öwe gelýär, öwe gelýär. Ahyr diýdiler diýýär, biz seni Mekgäň patyşasy etjek. Sen Muhammede Emin, tanylýan adam ahymo. Ýöne sen şu alyp barýan ýoldan el çek diýdi diýýär. Şu bir keleme getiripdirsiň-a, şu kelemeden sen el çek diýdi diýýär. Pygamber sallam olara aýtdy diýýär, eger şu güni sag elimde, aýy meň sol elimde, bu fakat kenaýatan-da, eger magryp bilen maşrygy, sen maňa Mekgäň patyşalygy diýýärsiň, magryp bilen maşrygy-da maňa berseňiz, men alyp barýan ýoldan el çekmeýän diýipdi. Ebu Talyp dolandy diýýär bulara, biz sizden edafa zat islenok diýip diýýär. Bir çekeleme şi. Bir kelemäni aýdyň. Pygamberimiz aýtdy diýýär, eger şu kelemäni siz aýtsaňyz, araplara araplar, arapdan gaýryýa ajam diýerler. Şulaň hemmesi siziň goluňyz boljak, guluňyz boljak diýdiler diýýär. Kabul etmediler. Bir keleme, hom bize bir keleme aýt diýdi Ebu Talyp duran. Şu bir keleme getiripdir, şu bir kelemäni siz aýdaň-da. Hom Ebu Sufýan diýdi diýýär, bir keleme diýersiň, biz on keleme aýtmany teýýar. Näme keleme şo diýdi diýýär. Bes, la ilaha illallah. Gygyryp, çygyryp huş gitdi diýýär. Bir keleme, bir kelemäň yzynda gürrüň bar diýdiler diýýär. Kadyr Hajy Nemani gargyda bular Türkmenistana gidipdirler, jemaat tebligy bolup. Otam şo tada tamam Kommunistiň eline geçen türkmen doganlarymyz-da, olam ony dinden, diýanatdan, şu kelemäň tagazasyndan, şu keleme näme diýýär? Geliň musulman dogan, şu Lä ilähe illallany, Alladan başga laýyk ybadat, etaat ýok. Fakat Allana ybadat etmeli we fakat Allana etaat etmeli. Fakat pygambere görä bolmaly. Şu ygrar kelemäni geliň yhlas bilen şuny aýdaýlyň diýipdi. Gürrüň berip duran adam, näçe adama yhlas bilen, ony ýürekden aýtdylar diýýär, ýürekdendir-de, ýa däldir, ony özleri bilýär, aýtdylar diýýär. Bir jawan oglan turdy diýýär, men aýtjakýan muny diýdi. O nädip aýtjakýar? Bu siziň aýtşyňyz, muň indi gürrüň bar diýdi. Bu sen, ýok, sen aýda aga, ýok, ýok men başarjakýa diýdi. Muň yzyna men arakdan el çekme bolýan. Akardun jadan men el çekme bolýan. Tamdyrdan el çekme bolýan. Ýene bir zatdan el çekme bolýan. Bu siziň aýtýanyňyzda gürrüň bar. O sen aýda ýuwaş-ýuwaş terk eden, ýok men başarjakýa diýdi. Şu musulman doganym şu keleme ýaşaýşa gelmede gürrüň bar. Şu ýaşaýşa geljek bolsa näme gerek? Şoňa zähmet gerek. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din. Bu günki gün şeýtan musulmany aldagly. We bu musulman bilýär ahy. Men öz obamyň çetinden gireýin. Hyýaban şehit Nasyry. Şoň awalyndan men girip gaýdaýyn. Her gaýsymyzda-da bir hyýaban bar. Şu hyýabanyň başyndan girde gaýt musulman dogan. Gapy gapa kakaýly. Musulman dogan gel bärik Esselamu aleýkum we aleýkum esselam. Sende musulman men musulman. Musulman dogan bilen sataşmana geldim. Musulman doganym şu kelemäni maňa bir terjime edip ber dedim. La ilaha illallah, Muhammed Resulullah näme diýdigi? Oň gapysynda bar, oň gapysynda bar, oň gapysynda bar. Bilenak musulman. Bilenak, bilmänseň näme diýip ýa? Halka görä bolubermelidir, ile görä bolma, nauzubilla, ile görä bolmaly. Muhammed Resulullah näme bolýar? Şu musulman dogan şu ýaşaýşa geljek bolsa, şuňa zähmet gerek, mehnet gerek. We şen din, diýanat awwala zähmet bilen gelip dur.